İslam koşuunu. İslam koşuunu 3000 kişiden turdu. Bulsam boyunca düşmandın 3'ten 1 ele. Bolgonu 36 atçan bolgon. Koşuunda biri muhacirlerdiki, ikincisi ansarlardaki bolup 2 asaba bolgon. Muhacirlerdikin Zayd bin Harisa, ansarlardikin Sa'd bin Ubada adretleri götürdü. Ulu Paygambarımız geňeşi çatırın sel toğusunun etegine tikti. Koşundun artı uşul toğu varıp takalat ele. Soğuşqa katışpagan ayaldar menen baldar çepterge jaygaştırıldı. Azıqdары bağlı buyum, oğuqattары da oşul jakka jaşırıldı. Paygambarımız üçün sel toğusunun eteginen kayıştan çatır tigildi. Bul çatır bugünkü Fatih meçiti turgan jerde ele. Düşman koşuununun örgügön jeri. Angek jaň ele bütörmenen öröngü düşmandın çatırları kaptap tigilip jatkany göründü. Düşman geňeşi jaýyn Madinanyň tündügündegi Uhud soğuşu ötken talaga tikdi. Angekdin qazylyşy düşmandyn şaştysyn getirdi. Oşol malga çeyin mınday soğuşdy gykmany görüşken emes. Kıyazy bol awal başynan ele manaýlарын çöktürgen boldy okşoýt. Açynynda alar Madinany toluk karatyp alabys degen kıyal menen ümitde gelişken bolçu. Kurujalak kaýtyşaryn oýlagusy da gelişken jok. Mujahidler 10.000 askerdik düşmandy görüp korkkan da, solkuldagan da jok. Şaňdu Kur'an alardyn bul awalyn mınday süretdeýdi. Momundar joğulaşgan toptordu görgen gezde, mına Allah'tın da, anın elçisinin de bizge uwada kılgan jeňişi, Allah jana anın elçisi tuura aýtgan deşdi. Muşrik koşuunun görü, alardyn ıymandarın, moyun sunuularyn ogo beter arttırdı. Bani Kurayza jööttürünün gelişimde bozuşu. Rasul-u Akram öz çatırında oturgan. Janında Hazreti Abu Bakır bar ele. Musulmandar angektin boyunda düşmandy güzötüp nömet jürgüzüp jatışgan. Oşol malda Hazreti Umar Hazreti Rasulullah'tın aldyna geldi. O Rasulullah, algan gabarma garaganda Bani Kurayza jööttörü gelişimde bozup düşmanga jardam berүүnü çeçipdir. Gütülbögen bul gabar Paygambarymyzdy katuu täsirlentdi. Antkeni bul uruunun başçısı Kab ibni Asad menen gelişimi bolgonduktan al taraptan kooptongon emes. Kapalangan Paygambarymyz tömendügüдөй dedi. Hasbunallahu ve ni'mal vakil. Allah bizge jetet, al kanday sonun ökül. Bani Kurayza jööttürdün çoň uruusu Nurdu Madinanyň sırtyndagy küçtүү çepterde turçu. Rasulu Kibriya menen gelişimleri bolgon. Agalayık Madinaga sırttan korkunuç tuğulganda musulmandar menen birge şaardy korgogo mildettүү ele. Ayrıkça Paygambarymyzdan kabarsız hiç bir askeri hareketlerge gatışpay, Kurayş müşriklerine jana alarga jardam kılgandardy korgomok emes. Bul gabardan ulam Paygambarymyz Zubayr bin Avvamdy awaldy taktaş üçün Bani Kurayza jööttörünün jurtuna jönöttü. Hazreti Zubayr Kurayz uuldarynın çepterdi oňdop tüzegöndörün, soğuşdy gykmalar menen amaldardy jürgüzüp jatgandaryn öz gözü menen gördü. Kelip awaldy Paygambarymyzga kabarlady. Rasulullah bul küýürmandyk üçün mınday dedi. Ar bir paygambardyn bir havarisi, jardamçysy bolgon. Menin havarim Zubayr. Hazreti Umar bergen kabar tuura bolup çykdy. Bani Nadir jööttörünün başçısı Huyay bin Ahtab gelip Kurayz uuldarynın başçısı Kab bin Asaddy azgyrganynyň natyjasynda al gelişimde bozgan bolçu. Ökülçülüktün jiberilүүsü. Rasulu Kibriya awaldy kayradan iğnecibine çeyin ezildep geliş üçün, jana alarga nasihat aytuu üçün Avs urusunun başçısı Sa'd bin Muazdy
Hazraç urusunun başçısı Sa'd bin Ubada'nı, Abdullah bin Ravaha jana Havvat bin Jubayr'dy Bani Qurayza jöötlerini mınday tapşırma menen jönötdü. Barıp qaragla, oşol uru tuuraly bizge jetken kabardyn çyn tögünün taktagla. Eger tuura bolsa, any maga el düşünbegen tilde bildirgile. Men any düşünem. Bolbosa, açyk aýtyp, elden jüreginiň üşüni alyp çoçutpagla. Egerde alar ortabızdagy gelişimge jan dili menen beken boluşsa, anda elge açyk jarýalasaňar bolat. Bul tandalgan sahabalar Bani Qurayza jöötleriniň jurtuna barışdy. Gelişimdi buzunun jirkeniç iş ekenin geňeş gatar aýtışdy. Birok alar muny kulagyna ilişpey, gelişimdi buzgandaryn açyk jarýalaşdy. Atygül Rasulu Kibriya jönünde ozuna gelgende süýlep, arsyz batyr boluşdy. Musulman elçiler bul awalga katu tynsyzdanışdy. Qurayz uğuldary menen başdan beri bir oy maksatda bolup kelgen Hazreti Sa'd bin Muaz siler menen betleşmeýinçe Allah janymdy albasyn dep açуулana süýledi. Oşentip musulman elçiler kaýtyp gelişip awaldy Rasulu Kibriyaga jaşyruun aýtyp berişdi. Paýgambarymyz alarga kabarda jaşyruun saktagla, bilgenderge gana aýtgyla, antkeni soguş aldyn aludan jana aldoodan turat dedi. Oşentip emi Madinanyň bardyk tarabynan duşman kurçap turgany anyk bolup kaldy. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde oşol o wagtda alar silerden jogoru jaňardan dagy, tömön jaňardan da gelgen bolçu. Oşol uçurda korkup, jürekdörüňer alkymgarga takalgan ele. Ahzab suresi 10-njy aýat. Bani Qurayza jöötleriniň Madinaga çabuly. Uşul malda Qurayza uğuldary Huyay bin Ahtabdy Qurayşlarga jönötüşip, Madinany tündü basyp aluga müşriklerden 100, Gatafandardan 100 kişi suraşdy. Alar uşul güçler menen birgip, Madinanyň çeplerindegi aýallar menen baldardy basyşmak. Bul kabar musulmandardy çoň sanaga saldy. Rasulu Kibriya daru tündörü Madinany gorgow üçin Zayd bin Harisa hazretlerin 300 asker menen Salama bin Aslamany 200 asker menen daýyndap jönötdi. Bul güçler tünü göçelerde aýlanyp kowpsuzlukdy saktaşmak. Oşol malda Bani Qurayza jöötleri bir-eki çabuldu jürgüzüşkeni menen iýgilikke jet alışpay, artka çeginүүge majbur boluşdy. Hazreti Safiyanyň bir jöötdi öldürүүsü. Bani Qurayza jöötleriniň ekinçi jolku baskınçylyk hareketinin uçur ele. 10 çaakta jööt Paýgambarymyzyň ejesi Hazreti Safiya turgan Hassan bin Sabit'in bakça üyün ok çamgyrga alışdy. Atygül içkeri girүүge dagy hareket jasaşdy. Alardan birösü bakçadagy üýdün eşigine jetip barıp, içkeri gireýin dep aýlan çyktady. Bakçadagy üýde Hazreti Safiya menen goşo bir top aýal menen baldar bar ele. Hazreti Safiya bir jööttün üý aýlanyp jürgenин baýkay salyp, aýal ekenin bilinbеш üçin dep başyna selde baýlap aldy. Koluna taýak alyp yldyky gawatga düşdi. Eşikdi awaýlap açdy. Tegi aýlanyp jürgen nemenin artyndan bilinbey barıp, başyn jara çapdy. Oşentip any jan taslim kıldı. Anan başyn kesip aldy da barıp jöötler jaka ırgıtdy. Irgyp gelgen başty görgende jöötlerden jürekleri düşdi. Musulmandar üýbüleleriň kargosuz, korgosuz galtyryp getişdi deşbedi öle. Deşip çaçırap kaçıp jok boluşdy. Paýgambarymyzyň tar ötmöktü jeke güzötүүsü. 500 mujahiddi Madinaga jönötüp, şahardy korgowga algan Rasulu Kibriya özü da tündörü duşman ötüp ketet degen oý menen Angekdin eň tar jerin güzötüp jatdy.
Hazreti Ayşe aytat, Rasulullah angekten tar ötmөгün qaytarıp jatıp, üşügönünden titrep jatty. Janıma gelip, biraz jılıngan soň, men duşmandy mından bölek жерди ötüp keterinden korkpoym. Uşul tünü menin orduma bölek biri güzötsöçü, dedi. Tak oşol uçurda temir kuraldın şakıldaganyny ukdum. Rasulullah, kim bul, dep ün saldı. Sa'd bin Abu Waqqas degen жооп geldi. Rasulullah, bul ötmöktü saga tapşırayın, güzöt kıl dep özü birazdan soň uktady. Munafıktardın angekti taştap ketişi. Munafıktar tınımsız baldarыбыз menen ayaldarыбызды жалгыз таштап, бул жерде селсаякча күтүү, акылсыздык дешип, мусулмандарды шек күмөнгө салуу аракетин кылышты. Дагы бир бөлүгү Расулу Кибриянын алдына барып, үйлөрүбүз Мадинанын сыртында, дуалдарыда жапыз, ошон үчүн душман менен ууруларга ачык болуп жатат, деп кете берүүгө уруксаат сурап жатышты. Пайгамбарыбыз алардын bir bölügüne ruhsat berdi. Çınında munafıktardın maksatı uşunday opurtaldуу uçurda koşuundan çıkıp ketip musulmandardın ruhaniyatın alsıratуу bolgon. Ansızda bul alardın ar dayım kılıp gelgen ıkması bolgon. Akırı bir bölük munafıktardın Hazreti Rasulullah'tan ruhsat surap jatkanın baykagan Sa'd bin Muaz hazretleri karman albay, "O Rasulullah, bularga ruhsat berbe. Allah'ka kısam içem, kaçan gırsıkka kabılbaylı, kıyınçılıkka tuşukbaylı, alar uşintip gana turuşkanı turuşkan." Andan soň ruhsat suragan munafık toğunun janına basıp barıp, "Biz silerden daima uşunday mamileni göre berebizbe? Kırsıkka kabılıp, kıyınçılıkka tuşukkanыбызda ar daim uşintesiňer," dep alardı uruştu. Allah Taala düşürgön vahiy menen bul ruhsat suruuda ak niyettүү emeslerdi mındayça açıktayt. Oşol wagtda alardın bir bölügü, "Ey Yasribdikler, emi silerge turuuga bolboyt, daroo kayt kıla" dese, dagı bir bölügü Paygambardan "Üylörübüz karoosuz eň kalgan bolçu" dep ruhsat suraştı. Çınında alardın üylörü karoosuz eň kalgan emes bolçu. Alar soğuştan kaçuunu oylaşgon. Ahzab suresi 13. ayat. Soğuştun baştalışı. Duşman angek artında soğuşunun oňoý emes ekenin bilip jatıştı. Oşentse da bütkül dayardıkların görüp, bar güçü menen çabulga öttü. Birok angek oylogon oylorun oyron kılgan boldu. Angekten ötüp aluu mümkünçülügün kolgo girgize albay jatıştı. Jyntygynda bul alardı ümitsizlikke düşürdü. Akırında salgılaşuu alıstan ok atışuu menen ulandı. Birok bul da natyja berbegen iş boldu. Duşman koşuunu çabuulunan maynap çıkpaganyn görgön soň, musulmandardy kurçogo aluunu çeşti. Ansızda bölük çarası kalgan emes bolçu. Jekeme jeke uruş. Bir uçurda duşman atjandarının bir gançası angektin aytılgan tar jerinen musulman tarapka ötüp ketişip uruşka er çakırıştı. Aralarında eň ataktuusu Amr bin Abdivat ele. Bir top okuyanı başынан ötkürgön, özü жалгыз top kişini çaçıratgan, er jürek, jana soğuş kuraldары mıkty goldangan asker bolgon. Arap uruulary anı bir asker toğuna tete görüşkön. Anı menen uruşu üçün ukmuşday jürektүү boluş kerek ele. Uşul sebepten ulam hiç kim aga karşı çıkkısı gelçi emes. Bul jolkusunda Amr uruşarga er talap kılganda Hazreti Ali, "O Rasulullah, aga men çygaýyn, ruhsat beriňiz" dedi. Paygambarыбыз, "Sen tim bolupdur Ali, al" degen Amr dedi. Amr kayradan musulmandarga çakırık taştady. "Araňarda uruşka çıga turgan er jokpu? Ölgönderge uwada kılgan beýişiňer gana?" Hazreti Ali kayradan garmaşuga çıgaýyn dedi. Rasul-u Akram kayradan, "Ey Ali, al" degen Amr dep ruhsat bergen jok. Karşılaşuga hiç kim çıkpaganyn görgen Amr takır ele guturup
Jiýirkeniş sözler menen sögünüp, "Er uruşga çıga turgan biriň jokpu?" dep ökürdi. Hazreti Ali munusunda ordunan atyp çykdy. "Any menen men garmaşam, o Rasulullah" dedi. Rasulu Kibriya gaýryle, "Ey Ali, al degen amr" dedi. Hazreti Ali, "Amr bolsa da garmaşam, o Rasulullah" dedi. Mundan ulam, alamdyn symygy Paýgambarybys Allah'tan arstanyna ruhsat berdi. Öz golu menen zotun giygizip, Zulpukardy beline baylap, seldesin başyna urup, "O Rabbim, abamdyn ulu Ubayda Badr'da, abam Hamza Uhud'da şehit boluşdy. Janymda abamdyn ulu Ali galdy. Sen any saktaý gör, jardam bere gör, meni jalgyz galtyra görbe" dep dua kıldy. Hazreti Ali ymanynan gelgen aýbatlyluk menen amyrdy gözдөй basty. Eki tarapdan taňdanyp karmaşdy görüge daýar turuşdy. Zot giýip algandyktan Hazreti Ali'nin gözlerinden bölek bardyk jeri jabuk bolçu. Amr, "Sen kimsiň?" dep surady. Hazreti Ali, "Men Alimin" dep jogap berdi. Amr muruttary jaňy çygyp geletgan jaş jigitdi görüp, bir jagынан boğru urugansyp, ekinçi jagынан teňini albagan türün görsetip, "Senden ulurak agalaryň jokpu? Men senin kanyňdy tökküm gelbeyt. Antkeni ataň dosum bolçu" dedi. Hazreti Ali'nin jogaby uşul boldu. "Allah'a kasam içem, men senin kanyňdy tökküm gelet." Amr bul jogapga katkyra gülüp, "Munday söz menen kimdir birö karşı çygary tük goýmada gelgen emes" dedi. Hazreti Ali'nin sözü Amr'dyn kanyn kaynatdy. Kılıçın suura salıp, Hazreti Ali'ni gözдөй bastırdı. Hazreti Ali, "Men seni menen gantyp garmaşalam. Men jömün, sen atjansyň, atyňdan düşüp mende jö bol" dedi. Amr daru atdan düşüp, atyn goýa berdi. Kyzyw karaşy menen Hazreti Ali'nin maňdaýyna tigildi. Hazreti Ali, "Ey Amr, men senin bir Qurayş menen karmaşganyňda, anın iki kalosynyň birin atkarganyňdy ukkam. Tura boşol" dedi. Amr, "Tura" dedi. Anda Hazreti Ali, "Anday bolsa, men seni Allah'a jana Rasuluna ymanga jana İslamiyatty kabuldoga çakyram." Amr, "Bularyňdyn maga geregi jok, giňkisini aýt" dedi. "Anday bolsa, biz menen soguşudan baş tart. Jurtuňa kaýt, getkin." Amr, "Men antymdy bergem. Öçümdi almaýynça başyma may, atyr sürüge özüm tyýyw salgam" dedi. Anysyna Hazreti Ali, "Anda mese karmaşuga daýar bol" dep gürküredi. Amr dagala katkyryp güldü. Tagyraga aýtkanda, men Araplardyň içinde menden gorkboston, meni menen çabuşuny kalaý turgan er jürekden tabylaryny oýlaganda, bojamoldagan da emesmin dep taň galganyny bildirdi. Anan koşumçalap ketdi. "Sen Ali jaş jigitsiň, anyň üstüne ataň dosum bolgan. Meni menen garmaşbastan artga gaýt. Seni öldürgüm gelbey jatat." Er jürekdükden kahramany Hazreti Ali, "Birok men seni öldürgüm gelip jatat" dedi. Hazreti Ali'nin akyrky sözü Amr'dy bolup görbegendoý açуулantdy. Bir sokku menen Hazreti Ali'nin kalkanyn böle çapdy. Kalkandy jarıp ötken kılıç Hazreti Ali'nin çekesini tilip ketdi. Emi gezek Hazreti Ali'ge gelip al çagılganday tezdikde Amr'ga jete barıp Zulpukaryn moyun talaştıra şiltep kaldı. Amr'dyn denesi bir jakka, başı bir jakka gulady. Tegerekde zamatda ızı çuğu basıp, budun çaң bolup ketdi. Hazreti Ali bolsa Allah Taalanyň aga bul iyigilikdi ırologonuna Allahu Akbar dep takbir geltirdi. Rasul-u Akram menen musulmanlar da takbir geltirişip, gaýlanyda takbir jaňyrgy öküm sürdü. Kılıç kespeýt, kol keset. Oşol malda Qurayş atjandaryn tüzgün akyndarынан Hubayra bin Abu Vaqt Hazreti Ali menen çabuşuga julkundele, birok kılıç sokkusun jep kaçıp şönödü. Birok Hazreti Zubayr bin Avvam kuup barıp, kılıç şiltep atynyň erin keskenge ulgurdy. Andan soň Hazreti Zubayr Naufal bin Abdullah'tyn artynan düşdü. Katuw sokku menen töbesinden ıldy, ikige böle çapdy.
Keyin Hazreti Zubayrga senin kılıçыңдай kılıç görgön jokpuz deşkende, anı kılgan kılıç emes, bilek dep жооп berdi. Kurayştın bölük atçandары korkunçka batışıp, çildey çaçıraştı. Atıgül Abu Jahildin uğulu İkrima jantalaşıp kaçıp baratıp, nayzasın tüşürüp alıp, kaytıp gelip anı aluğa daay algan jok. Bir asker bölügünü tete delgen Amr bin Abdu Vaad'tın Karmaş maydanında sulatılışı, musulmandardı ayabay kuandırıp, müşriklerdi abdan katuu korkunçka saldı. Atıgül Kurayş koşuun başçısı Abu Sufyan, bugün bizge jakşılık jok dep, ümitsiz angekten uzap, örgü jayına getdi. Ar taraptan çabuul. Bir günden keyin müşriklerden bardığı Bani Kurayza jööttörü menen birge ar taraptan musulmandardy kurçaşıp, geç girgençe oğ atıştı. Kaatçılıktan ulam aldan güçten tayıp durgan musulmandar düşmandın kara bulutтай kaptap ar taraptan kısıp girgeninden darmansız kalıştı. Geç kirip düşman çekingende gana biraz dem algan boluştu. Birok düşman ertengde uşinti ar taraptan çabuulga ötse abalыбыз kanday bolot deşip ar kimde arganday sana turdu. Munafıktar kayradan sahnada. Munafıktardın tobu musulmandar tartkan kıyınçılık menen kaatçılıktan daroo paydalana baştaştı. Muhammad silerge Kayser menen Kisra'nın kazınaların uadalagan, açınında, adır kuçurda mına mıntıp angekke gamalı oturabız. Korkkonubuzdan dara tuşatuğa da baralbay jatabız. Uada kılgany gayakta, biz gayakta. Allah menen Rasulu bizge jalgandan bölük eç nerse uada kılgan jok. Kur'an-ı Karim bul boyunça da işaret kılat. Birok munafıktardın bul kıyanattuu jana çağımçıl pikirlerinin biri da çınıgı momundardı Hazreti Rasulullah'tın canından getiri algan jok. Antkeni alar ulu Allah'tın alarga jardan bere turgan uadasına çın jüröktörünün işenişken, Allah'tın taqdırına baş iýülöri çeksiz bolgan, Allah menen Rasulunun jolunda arganday baleketler menen kıyınçılıktardy kuwanyç menen tosup alışkan. Munafıktar bolsa teskersinçe Madinany kurçap durgan düşman koşuununun alamdyn myrzasy Paýgambarybız menen ashab-ı kiramdy jok kılıwsyn samap duruşdy. Mana şentip bul kıyın synoda çыныgy momundar menen munafıktar biri-birinden ajratılıp durdu. Şangdu Kur'andyn temabızga baýlanışdy uşul aýaty kanday gana sabak alarlyk. Ey musulmandar, sizlerden murunkular başынан ötkürgen syýakdy sınowlar gelbesden turup, beýişke girebiz dep oýlaýsyňarby? Alardy açarçylyk, oğrular baskan jana ar türdü baleler kurçagan, atygül paýgambarlary tegeregindegi ıymandular menen birge Allah'tın jardamy kaçan jetip geler eken desşü. Gözüňördi açkyla, çındygynda Allah'tın jardamy aydan açyk, jakyn. Bakara suresi 214-nji aýat. Düşmandyn çoçuloosu. Kurço uzargandan uzaryp baratdy. Müşriklerdiň baskınçy çabuuldary ar jolkusunda musulmandar tarabyndan kaytarylyp jatdy. Kurçonun uzagany iki tarapda teň çoň kıyınçylyklarga, açarçylykka jana suwukka gepdedi. Jyym terim soguşdun baştalışынан bir ay murun bütkendikden düşman koşuununun atlarının töýlerinin çöpçary tügenip, aýbandary açka gala turgan gez geldi. Mına uşunun bary düşmandyn katarlaryn solgundatyp, ümitsizlikke düşürüp çoçulata başlady.